Bunu görmege göz gerek, tariflamağa söz gerek. Osul bile oturma biderek, gep gurrundan yok gerek. Gerek bile senden şovkun, turuz moli ortada kopkun. Güzel ya berde tolkun, tanset kolgun nohdolsun. DJ galan bize hovluğa, aydılan sözler dine şovluğa. Gülkü saatlik bari kovluğa, yer yok bugün ya dovluğa. Utanıp durma sen karada, dizilligin bari burada. O da çah bugün sırada, oynan klas taşları ortada. Sarpalıyım mı? Yaşını da korsun. Kutsu. Pindah ke masjid penjinak kayu juga saya ini duyuyor. Duyuyor. Telefonu duyuyor. Pemerintah jangan tahu bantu bantiar yasa daerah pemerintah jangan tahu itu doblongan betul. Duyuyor. Tekrar. Tekrar aja. Tekrar ya dia hanya doblongan lihatnya mikrofon asli. Taplak beray değilim. Onu ne mi? Tekrar açacağım. Hanya doblongan lihatnya. Hindi jangan doblongan lihatnya tarzı çıkar. Oh, arsın. Öz zahmeti bilen belli bir yere yeten adamlar Allah can avrayın ondan beylerden bilirse olsun Allah avrayı versin aklını diyorlar büdüremesin canım sağ olsun. Yok, konsumen tanıtım olanlar ya. Onu ne mi diyeceğim artık? Yani
toya gittim, giyindim, eşim çalışıp näme karar verdim, indi horlanmamazlyga karar verdim. Aslında son kuwasap şey diyet, hemiyete tutamakdım yani özüm. Horlanan bolýadym da aýnap aslında diyete tutup bolýyn. Indi Türkmen koýuna köpge ýiyjek bolsaň, eger horlanmaly eleken. Gepin aýtgyry. Şeýle pikir etýän özümçe. Indi men koýnaklaryň arasynyň içinde ýüzüp ýörýänme, bu bir hile gelişmeýänligine karar verdim. Özümçe. Yüzümde öküde turan ýarlar şu kraskadan. Şunu aýtýan. Birinci bilen gelip kraskamy ýewsam. Kurla demek ki. Her kraskam ýewsam gönü 3 kilo horlanýar men. Gönü. Şıkır şıkır batıp geliyor ayağına düğmetin. Maşallah bu dölüğüne sana da gözlemetin. Şıkır şıkır batıp geliyor ayağına düğmetin. Maşallah bu dölüğüne sana da gözlemetin. Ondan sonra var şu 4 koynakda çalışanlar menne mene hemme dadım ulugolya horlanıptır. Şoň bolanna göre birden men ýollyza görseňiz, ýene kırgada aýdym. Men ýollyza görseňiz, vay boýdum spirluni men täwäri Türkmen koýluk. Alhamdulillah. Türkmen koýnak geýsim gelip, ene geýdim amalen ulugolya. Ulugol sen etjaladım ýok. Dikin mene de wagtym ýok, etmene de horlanan barsam men näme diýin. Şolar ýaly aklym ýagdaýlaryňa türdüm onu faman. Bugün birazajyk men başa aýrak bolar. Biraz syomka ama bir video düşmeli tip bolsa ul höwes bilen garaşyp durdum şu videony düşmäne. Biram akşam bir doglan meran doglanmyna barýan. Ulaş bilen bile şolar ýaly taýýarlyk görür. Aktiv bolarmy, bolmarmy bilemok ýöne inşallah. Filtr we bir şey aýyrdym men şu wagt. Ulaşy kremden arada gurrunlara aýyrdım. Näme diýýärdi? Orşýalay. Güneş kremim dinçağa berdiräni. Tökü iştagy etdirdi. Etýärni borsa. Şu eline beräýmen şonu. Balýaly ertir adam. Jaňa daýyň diýmaňa diýip. Qara krem gerek bolsa habarlaşýanyz gyzlar. 864 Güneş kremi. Uy, qara krem, güneş krem. Hawalaryň meni var. Spreylerim vardı şunu güläşe. Onlar ene at başladyňmy? Geline filgulälegine hemşe öýüňe getiren bak diýäňiz. Ene gelene ikranca koýnak bilen gitdi şuma. Sprey bardy kulaşdy. Olar amanjak bolýan güläş, sakdy bilýän alkdy güläş. Güler ýüzüň gülsün ikran koýnagyň gitdi hana. Koýnak birme kes. Joratyna da hemmesini birden almaýyn niýe, ondan soň meni soň öýüne salanok diýip aýtdy. Bir-birden alışdyraly. Bir-birden alışdyraýyn diýdi. Ana paketim. Mer makal bir gaçy gaýtan. Göde görnen okla bir bardan sanma. Ogry bolýan ana.